Salam gence. Gowum ýagdaýlaňlar. Şükür şükür. Alım. Sag bolun. Al çöreği bala. Alım. Sag bolun. Sag bolun. Salamu aleyküm. Geldiňiz mi sagama? Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ýaşul salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bu ýannaklova näil gidip bolarka? Ol gidemizde ulaga minir alyp gitdiler. Gelemizde de şu wagt otlanyşdyk bolyn. Näme hir gitjegim bilemo. Yannaklowamy? Yannaklowa. Ol eriňe görýäňmi? Hawa Şoň aňyrýanjygyny eginden aşartyň bolyn. Kalhoza daýhan bileşige barýan ulaglar bar. Şolar bilen aşaýmasaňa kötenersiň. bu jaga şoglanyşyk näme üçin ýokda atýar? Muň hosar ýokdumy? Ha, Nuraljanmy? Nuraljanyň ejete ýaňy ýakynyna pahyr boldy. Kakasam frontda. Ejetem ölenine kakasyň adyny aýtmanlar. Barda şol demir ýol menziline teretde otur. Kakan hukman geler diýse, bu çagda şol garaşyp oturşuda. Bäh, bolmandyr. Uruşda. Bor ýaşul sag bolun. Sag bolun. Salam. Salam. Sen kime garaşýaň? Men kakama garaşýan. Sen kakan tanaýanmy? Yok görece maň şu ýerde otur dedi. Oturmasan kakan güç bolup çykyder dedi. Oglum. Men sen kakan da. Kakamcan. Garaşıllı tavır takatlı yenşe Yenşe bolun umut yitirdi yenşe Yoktur urşun derdin çekmedi goza Yoktur gözden yaşın dökmedi goza